Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 23-nji awgustyna gysanyny Türkmenistan we Özbegistanyň haryt dolanşy garty. Istanbul, New York aralygy 4 sagada çenli gysgalyp bilinir. 5 ýylda 2 milliard düýp nahal oturtmak meýilleşdirilýär. Kazamira Manchester United bilen 2026-njy ýyla çenli şertnama baglaşdyrýaly habarlar ýetirýär. Gelingini bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan we Özbegistanyň haryt dolanşy garty. Ýanwar-iýul aýlaryna Türkmen-Özbek sowda dolanşygy $486 milyon golaýlady. Bu barada Özbegistanyň Dowlat Statistika Komiteti habar berdi. Deýişli hasawat döwründe iki ýurdun arasyndaky haryt dolanşygy $485,18 milyon deň boldy. Bu görkezje 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 8,5 göterim artdy. Özbegistanyň Dowlat Statistika idarasynyň maglumatyna görä, Özbegistan ýanwar-iýul aýlaryna $352,18 milyon möçürni Türkmen harytlaryna satyn aldy. Şol döwürde Özbegistanyň Türkmenistana eksporty $133 milyon deň boldy. Şeýlelikde Türkmenistan Özbegistanyň öňdewarjy 10 hyzmatdaşynyň biri boldy. Istanbul, New York aralygy 4 sagada çenli gysgalyp bilinir. Boeing supersonik kompaniýasynyň işläp düzýän ýokary derejeli The Overtouch uçary 2030-njy ýylda taýýar ediler. Bu uğurda deýişli şertnama baglaşyldy. Tezligi sagaty 2000 kilometre ýetýän bu uçurlaryň kömegi bilen uçur wagty gytgalylýar. Ýokary tezlikli uçurlary öňürýän Boeing supersonik kompaniýasy 2030-njy ýyla çenli American Airlines aviakompaniýasyna 20 sany Overtouch ýolagçy uçuryny öňürip berer. Ähli garaşylşy ýaly bolan halatyny 2030-njy ýylda ilkinji ýolagçy uçurlary taýýar bolar. Soňra Istanbul bilen New York şäherleriniň arasynda 8000 kilometrden uzak aralygy 4-5 sagatda geçmek mümkin bolar. 5 ýylda 2 milliard düýp nahal oturtmak meýilleşdirilýär. Gazagystan Respublikasy Ýaşyl Gazagystan adly milli maksatnamany durmuşa geçirmek meýilleşdirýär. Ýurdun premier ministri Alykhan Ismailov bu taslamany durmuşa geçirmek boýunça bir näçe tapşyryklar berip, onuň howanyň hapalanmagyny öňüne almak, suw çeşmelerini, tokoy hojalygyny we galynlary dolandyrmak ulgamyny kämilleşdirmek ýaly ugurlaryň göz öňüne tutulýanyny belenildi. Bu taslamanyň çeklerini 5 ýylda 2 milliard düýp nahal oturtmak meýilleşdirilýär. 2021-nji ýylda ýurtda 66 000 hektara 132 milyon düýp nahal oturdyldy. Kazamira Manchester United bilen 2026-njy ýyla çenli şertnama baglaşdy. Angliýanyň Manchester United topary Ispaniýanyň Real Madrid toparynyň ýarym gowragçysy Braziliýaly Casemirony satyn aldy. Casemiro bilen 2026-njy ýyla çenli şertnama baglaşyldy. Şeýlehem bu şertnamada futbolçy bilen şertnamanyň möhletini 1 ýyl uzaltmak hem göz öňüne tutulýar. Brazil futbolçynyň transfer bahasy 40 milyon euro hasap edilýär. Sky Sports neşrine görä gelişigiň bahasy 83 milyon euro deňeçer bolupdyr. Ine mehriban müştaqlar, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň prezidenti Türkiýe Respublikasynyň prezidentine gynanç bildirdi. Russiýa, Iran we Azerbaýjan ulag babatda şertnama baglaşdy. Ukrainalı boksçu dünýäniň absolut çempionu bolmakçy ýaly habarlary Atavatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi sanlaryny görüşýänçek hoşta bolun.